Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 29 dekabr hepdeniň anyny güni. Siz meni başlan, men häzir tehnika açyk mümkinçiliklerimi pesirek, şonuň üçin men efiri açyk çekmeli boldum. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Şuňky temamyzyň ady Türkmenistanyň gelip gowuşan birnäçe habarlar. Gelin şu barada biz gurrun edelim. Ine gepleşigimi başlamakam men birinji bilen bir gynanç habar aýdyp geçjek. Şu gün Russiya, Ukraina ýa-ni giýje 5-den başlap 5 sagatlap 148 dürli görünüşli bomba goýberdi. Köp jaýlary adamlar öldü. Bu raketler Ukrainanyň hemme ýerine diýen ýaly düşdi. Dnepr, Zaporojye, Kiýew ýaly ul şäherler gom düşdi. Bu köpçülüklerin bombalandırış kampanyası Ukrayna'nın ähli şäherlerine ve raýat infrastrukturasyna zarba urmak için pilotsuz uçurlu ve raketalary şol sanla hipersonik ukyply raketalaryň Russiya urandy. Çağa dogurýan hassahana, söwda merkezine we ýaşaş ýerlerine raketalar zarba uruldy. Biýüne adamlar öldü we onlarça adam yaralandy. Bu weýrançylykly uruşdan 2 ýyl töweregi wagt geçen soň Putiniň maksadynyň üýtgemediligi dünýä üçin açan ýatlatma. Putin Ukrainanyň dünýä kartasyndan aýyrmagy we halkyň boyun edirmäge finansiýar. Biz Ukraina halkyny gorlaýar we uruşyň tiz wagtynda durdurulmagyny talap edýär. Ukraina halkyna paraha tapman arzu edýär. Hormatly vatandaşlar, men bir kizjik videosida görkezýän. Şuma manysy ýetdi. Bir minut. Men häzir tehnik mümkinçiliklerim oraýaly ýa-ni urulan ýöne şonu da nähip bolsa men size görkezýän. Ine şu ýerde vatandaşlar, hormatly vatandaşlar, siz görüp bilersiňiz. Ine şul bombaň düşüşi şu birinji şäherine ýa-ni Zaporojye bomba düşýär. Ine şu ýerde de Zaporojye bomba düşýär. Bu mektebe bomba düşýär. Ine köçede bolup geçýär. 3-4 ебать! Сука, пиздец! Капец! Şu ýaly mektep, hasahanlara ýa-ni bombalar düşýär. Не знаю, поедет, он не поедет, у меня пары, у меня стекла, все повылетало. Есть, есть! Давай, Ine şu Dnepr'da bolanda, ine bulan Kiýew. Görýärmi? Я себе, ебать, нихуя себе. Ine hormatly vatandaşlar, şu realdatlar bolup geçýär. Ýagny sizin görüşiňiz ýaly uruş gidip dur, gazaply uruş gidip dur we Russiya diňe ýa-ni harby gullyklaryň kazarmalaryny ýa-da harby ýa-ni goşunlar däl, eýsen banisalary, hastahanalary, merkezler, mektepleri bombalaýar. Elbetde şu uruş guturmaly. Sebäbi hemme daha diplomatik ýagda da çözüp bolýar. Hormatly vatandaşlar, bizni öz temamyza gelelim. Gelin Türkmenistanyň bize bolup gowşan habarlary edelim. Birinji habar. Ine Türkmenistanyň Bikan prezidenti 2023-nji ýylyň 27 dekabryny üýtgeç karar çykardy. Russiya Federasiýasynyň grajdany bolan aýdymçy we kompozitor Anna Vladimirovna Shuroshkina ýa-ni Nusha lakamly bir aýal maşgala Türkmenistanyň art gadanan artisti diýilen ad berildi. Ine men bir düşünmeýän zadym, ma egerde siz düşünseňiz komentarda ýazyň. Bu aýal maşgala nede türkmençe bilýär
ne de Türkmen diline aýdymaýar, ne de Türkmenistan barada aýdymaýar, ne de Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna ar gatnaşyklar gurup ýa-ni 1 ýyl 2 ýyldan bäri işläp gelýär. Haçanda bir idiot ýurda gelse, ýolbaşy bolup, onu şo ýurtda idiot kanunlarym çykýar we şo ýurt idiotçylyga ýykylýar. Ine Serdar Berdimuhammedowyň karary. Bizde näme başga karar ýokmy? Bizde näme başga gahrman ýokmy? Ya bizde näme at gazanan artist ýokmy başga? Ýagny berilmeli karar boýunça ýagny şol artistler bar bizde. Ine men size şol nimeni görkezýin, postnowleniýany görkezýin. Şu ýerde ene Serdar bir minut. Ünsverseňiz, ene şu Ksyuşa diýilýängi, ene şu Nuşa. Ene şulgy, ene şu ýaly karar çykardy Berdimuhammedow. Men size görkezýin, ene bir minut. Так. Ine певица Нюша удостоена почетного звания «Заслуженный артист Туркменистана». Туркменистан отказанный артисты. Указом президента Туркменистана Сердара Бердимухамедова российской певице Анна Шурочкина Нюши присвоено почетное звание «Заслуженный артист Туркменистана», сообщает агентство «Туркмен Devlet Хабарлары» ТДХ. Этого почетного звания российская исполнительница Нюша удостоена за особые заслуги укрепления дружбы и братства, добрососедства и сотрудничества между народами Туркменистана и Российской Федерации, многолетних отношений между двумя странами в культурно-гуманитарной сфере, а также учитывая вдохновенный талант и достигнутые замечательные успехи в развитии музыкального песенного искусства, говорится в указе. Бұл аярмашқала, яңқи öz еңішілеріне, öz yeten derecesini Россияда яңқи amala aşırdı, Türkmenistan'da değil. Näme sebäpli Türkmenistan muňa atganan artistini berýär. Ýöne men şuňa bir jogap tapdym. Sizem jogap ýazylsaňyz kommentarda ýazyň, ünsberiň. Häzir men size görkezýin. Ine şu ýerde bir minut. Şu ýerde ine Putin bilen duşuk bolýar 27 dekabrda. Ine şu ýerde Putin'in duşuk bolanna, ýa-ni Rus halkyna ine Türkmenistanam, ýa-ni men Rus halkynyň guly, men Russiýa prezidenti guly Serdar Berdimuhammedow Russiýa ýallaklyk etjek bolup, şu Nuşa diýen artista, ýa-ni Türkmenistanyň atganan artist adyny berýär. Hiç hili основание diýene, hiç hili argument ýok, hiç hili mani ýok, hiç hili sebäp ýok. Oňa garamazdan ine Putin'in elini gıtaryalı ve Putin şundan öz uluyalı seyredip şundan gatörmedi yani yine şundan yallaklık häsiýetlerini edýär. Bular ýa-ni yallaklyk bilen diplomatiýany düzeltjek bolýar. Diplomatiýa yallaklyk bilen düzeltmek. Diplomatiýa Türkmenistanyň güýçli diplomatlary Türkmenistanyň daşky siýasatyny dolup içinde alyp baryp Rossiýa bilen gidişip konkurent bolup Rossiýanyň ýanyna kompetentli, ýagny hemmeden düşünýän, akylly, watanyny goruyan, watanyň bähwidini saklayan diplomatlar ine şuraya watançylygyny Rossiýa bilen deňeden gidişmeli, deňeden bolmaly. Onu edilmän soň ine şuraya ýallaklyk etmeli bolýar. Ýallak ýoluna gelen Kakasy, Niýazyň elini owşap ýören Türkmenistanyň milli lideri bolmadyk. Türkmenistan'ın gahrman milli lider bolmadyk, ine bir kezzap, öz kezzap oğlunu koyup, ine şuraya kezzapçılık edýär. Ananyň Türkmenistan'ın atganan artisti, bul Berdimuhammedowlaryň ýa-ni statusy däl, bul bizim watanymyzyň, bizim döwletimiziň, bizim halkymyzyň statusy. Onu birine öz ihtiýarly bilen bermäne hiç haky ýok. Manysy sebäpdir. Ine şuraya gadagan kararlar çykaryp yine de yani falsifikasiya edip, maşençilik edip ýörler, hatta dürüjülük işlerini. Hormatly vatandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edeli. Ine men size innik habar aýdyn. Ine ýene bir habar gelişdi. Türkmenistanyň içinde gelen maglumata göre inni Türkmenistanyna täzil bayramçylygy ýatyrjak bolýar. Onuň sebäbi İran İslam Respublikasynyň, Afganistanyň,
Taliban hükümetinin talaby esasında ve hem vilayetlerin halkının hem gahar gadaba gelen sebäpli adamlar üýüşmedi ýaly. Şul argumentlaryň hemmetini nazara alyp Täze bayramy düýpli ýatyrjak bolýar. Häzirlikçe diňe Aşgabat şäherine gödüňünde eden bolýarlar. 31 dekabrda hemme vilayatlerde akşam gün yaşansan topor bolup dosýalaryň aýlanmaga polny gadançylyk etdiler. Uçuskowalar aýlanyp öňünü duýduruş berýärler. Men muny ýanky vilayatlardan hemme ýanky vilayatlarda ýaşaýan ýaşaýjylardan maglumatlar aldym. Şular zirini waýdýar, gaharyny aýdýar, marada şuna meni ýapdylar. Biziň näil çağçyklarymyzda bayram näil edel, öň bir bayramymyz bardy. Biziň däpdeturymyza gelmese de indi bir enli edipdir bu bayrama. Bütün ýanky dünýäde täzil, näme biz edemdik. Üşüň men size görkedeýin häzir ine biziň bir kanun prezidentimiz bir minut. Ine ünsürün vatandaşlar, men size görkedeýin. Ine şu ýerde bir minut. Ünsürün bolsaňyz ine şu parahat diýen, ýagny bir minut. Ine parahat diýen info Neytral Türkmenistan gazetini berýär. Ünsürün. Ine şu ýerde Serdar Berdimuhammedow täzeli belli. Aşgabatda eger gadançylyk bar bolsa, näme şulardan Aşgabatda çağlar ýygnap täzeli bayram belläp adamlara niýetler aýdyp ine şu ýerde 22 dekabrda ine ýolka diýär, täzeli belli. Ine çağçyklaryň arasynda Aýaz baba da bar. Bulun biziň däpdeturymyz däl, näme bu öz ideýa ýöne biziň halkymyza ittiren okşany. Mana düşündürün, yarın komentariyada ine şu ýerde Aýaz baba da bar, ýanky ol Snegurочка da bar. Şu ýerde çağçyklara bir topar eşikleri giydirip biziň nimelerimizi ýöne şonda da giydirip ine däpdetur bolup belliýärler ýöne ine Türkmenistan sana işliwi diýär. Bagtly durmuş bu. Bagtly çağlaryň durmuşy. Bagtly çağlaryň ýanky döwlet diýip aýdýar. Ýöne gynansak da bize şonu etdiren. Ine. Men ýene bir zat belläp geçek bolýar, men şu ýene de gazetlere ünsürüm. Diňe Gurbanuly Serdar, başga zat ýokdur. Ünsürüm. Gurbanuly Serdar. Ne beýerde de derdim. Serdar. Ine hemme gazetler şeýle. Ine mysal üçin Serdar Özbekistanyň gazeti. Ine Gazeta Uzbekistan, bulun merkezi gazetyň biri, şu ýerde ine ýazylýar, voz avtomobili, elektromobili в Узбекистане планируется ограничить. Ýanky maglumatlar berilýär. Ine şu ýerde mysal üçin назначен заместитель министра иностранных дел Узбекистана. Ine hökümetdäki bolan wakalar ýazylýar. Куда сходить на выходные в Ташкенте? Ine 6-njy wagtda niye barp bolýar? Artikul Азия кабель исполнилось 10 лет. Ine bir ýanky wakalar boýunça düşündürüşler berýär. Шерри автомобиль планирует представить получаем гибридный автомобиль. Утвержден бюджет Ташкента. Ташкентский и Маганской областях объявлена лавинная опасность. Ine halky ýanky öňünden duýdurýar sertap bolan şu ýerde ýanky garlar aşak gidip bilýär. Ýanky betbahçylar duşaýman diýip aýdýar. Ine bütün dünýä halkara ýanky nimeler boýunça ine maglumatlar. Второй штат США запретил Трампу баллотироваться в президенты. Новый год с Узтелекомом компания представила месяц приятных акций и бонусов. Поездка
Özüňiz görüp bilersiňiz ine şu ýaly zatlar bar. Bizimki bolsa ine şu zatlardan ibaret. Haýsy gaýdaşdyň ine Türkmenistan. Şolum şeýle, ýani Türkmenistanda diýdi. Ine şolum şeýle, unutmaýyn. Şu ýerde de Serdar, Putin, Serdar. Ine kitabyny çykardy. Biz kitaba aýratyn gerer sebebi bul bir maskarçylyk. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly zatlar bolup geçýär. Mentide şu zatlary görkezýän özüňiz düşünýär. Türkmenistan beýlik döwletleri ýalylar. Türkmenistan üýtgeşik diktator Demirgazy Koreýa ýaly döwlet. Hatda Özbegistanyň diktatory bar diýär, bu relat ýok. Bu bir maskaraçylyk. Ine ýene bir habar men size aýdaýyn. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistanyň bilim, ilim, sport we saglyk boýunça vice-premieri ýagny prezidentiň orunmasary Nurmuhammed Amannepesow Türkmenistanyň ýaşlaryň bilimleri ösýär, ýaşlary uly üns berilýär diýip Serdar Berdimuhammedow raport berdi. Ýöne şol wagtda ýaşlaryň ýagdaýy katastrofa ýagdaýda diňe aglaşýar. Men bir zat ünsberdim. Haçanla kabinet ministrinde bir zat öýüp aýtsalar, diýmek şu ýerde uly katastrofa bar. Bolmasa şonu aýdan oklar. Paxta plan doldy ise diýmek dolmady. Plan zady edildi ise diýmek edilmedi. Türkmenistan milleti ýani sany artdy diýse значит artmady. Ine şu ýaly ýaşlary uly ýani höweslerini uly mümkinçilikler açýar diýmek katastrofa. Men şonu häzir size suw edýän. Ine bir mysal. Türkmenistanda ýaşlaryň arasynda Ilaytada okuşaryň arasynda şeýle bir neşekeşlik köpelýär. Mümkin dagdy. Aşgabatda, Ilaytada, diskotekalarda, kafelerde, ýani naşnoy klublarda, Mary Leva, bayram alýaly ýerlerde şol neşekeşlik ýaýrap başlady. Goşa çynaryň içinde ýani enerji, Red Bull ýaly Türkmenistanyň goşa çynary çykýar, şoň içine baralgin goşýarlar-da içýärler. Ýa-da kolanyň içine hem baralgin hem gözdermany goşýarlar-da ýaşlar şonu içýärler. Ýa-da ýani baralgin bilen gözdermany garyp, maziýaly paraşok edip, şonu diliniň aşagyna goýup gidip ýörler. Öýle mektep okuwçylary topor bolup mektepde ulanýar şonu. Hudaý saklasyn. Şol nasyal diliniň aşagyna goýup, şu hatdan nasal ýani gadagan bolsa, gadagançylyk hökmen başga tarafa geçýär. Başga ýani ente gadagan edilmedik zatlar ýaşlar tapyp şonu edýärler. Ine biziň ýaşlarymyzyň geljegi ine şundan bar. Biziň ýaşlar ine sizin bilişiniz ýaly biziň geljegimizdir. Ine şular narkoman neşekeş bolup gidýär. Narkotik bolmasa da öýler tapýar barýar we şonu diýär. Aşgabatda da ýürüýte satylýan ýerler bar. Mirde, mikroraýon Mirlarda, ýani diskotekada, naşnoy klubda, kafelerde ýürüýte ýerler bar. Bunu topor bolup satyn alyp, oglunlar, gyýlar üýüşip şonu edýärler. Hatda gyýlara öwretip başladylar şonu. Mysal üçin Bayramal şäherinde 4-nji orta mekdepde eýýäm diýip destury bardy şol hatlar. Şol zäherli keýp üçin, zäher ulanmak keýp üçin. Ol eýýäm ýani her gün okuwçylar şonu etip gelýär. Ahir bir gün şolar adam öldürip başlar, kellet edip ýene bir zat edip başlar. Şol zatlary ünsbermän ine Amannepesow, Nurmuhammed Amannepesow biziň birinji ministr ýagny Serdar Berdimuhammedow birinji orunmasary ýani vice-premier bilim boýunça ýaşlaryň ötüşi boýunça ýani medisina boýunça we sport boýunça adam raport edýär bol hakykatdan bolsa katastrofa. Ine Mir mikroraýonunda ýerleşen orta mekdeplerde topor bolan ýani şol keýp üçin zäher ulanyp gyýlara öwredip derrap ýörler. Yani bunun bolşu da bilir ya da şoň ýani şol keýp üçin ýürde neşäni ulanýar. Ine Aşgabatda açylan diskotekalarda men aýdyp geçdim, kafelerde, ýürüýtürleşdirilen ýerlerde şonu ýaşaryp barýarlar.
Ya yaşaň bir ýer alýada topar bolup öýlerdi. Ya bir ýeriniň öýüne ya köçürlerdi. Gillenip şonu ýa ulanýar. Men size bir video görkezdim şu barada. Ine video görkezmäken ine men bir Türkmenistanyň ulu derecede işleyen Lukman'ın analizini size ait bereyim. Şu içkiler, şu yaşarın içen zatları, baralgina, yani enerji, şu baralgin koşup ya da Coca-Cola, baralgin ve göddermanı koşup şu ulanyan zatları içkiler sünkler postlaştırıyor. Kovşotlaştırıyor. Beynin öýjüklerinin meýerlerini, öýjüklerinin dokumlaryny öldürýär dogry. Diňeki bir işte ýa-ni bolýar. Başga zady on ziyan adamy üçin. Ýaşanyň aň düşünjelerini ilmden we bilimden gaty daşaryp düşürýär şu zatlar. Diýip Türkmenistanyň uly derejeli lukmanlar analiziň esasyna zeýrenip görüň berýär. Ine men Fransada oturup bilýän şu zatlaryň bolýanyny arkadagly terda ýaşlar üçin bizim ýaşar dayanjymyz diýen kitabyny ýazan Kezza ine şu zatlar bilmän kitap ýazan bolýar. Masal çok dämi? Gelin men bir kiçik video görkezdim şu wagtda ýa-ni şu zatlar düşünýän bir kiçik video görkezdim. Ne ýaş Ünferin şu ýaş gyýlar aral içmäge aňyda dursun. Şu ýa-ni neşe dermanyndan ýasap oglanlar bilen diňeden ulanýarlar. Bu bolsa bizim ýaşlarymyň geljeginiň ýa-ni geljeginiň bet parçalara getirýäni görkezýär. Hormatly vatandaşlar, ýaşar biziň dayanjymyz diýen kitap ýazan Kezza, Serdar Berdimuhamedov şu zatlar bilinokmy? Türkmenistanyň hemme pudoklaryny, hemme ýa-ni uğurlary, ulumlary katastrofa getirdi. Häzir bolsa Türkmenistanda pulum ýok, ylgap pul berip berýär. Ataly ogul. Sebebi arkada şäherine 3,5 milliard tawdurar. Ýa-ni başga ýerlere guluşlara bir topar milyardlap tawdurar, uğurladylar, hem yerden kardanlar. Indi baran yer ýüzlerini urýarlar. Karlaryny kaçan berjek? 2024'te pul ýagdaýynyň katastrofasy bar. Häzir Türkmenistanyň ýa-ni Irana bir topar ýükler dur, 6 aýlap. Şu ýükler salanoklar. İçinde kombaynlar ýa-ni ýürüýte durmuşda ulanýan maşinler, kriwýan maşinler diýdi, telewizorlar, ýene bir zatlar dur. Ya şol gelse doldurup uçup gidýär ýokary. Sebebi şol import gelenle ýa-ni valyuta daşna çykýar. Valyuta bolmagan soň şonu saklajak bolup şu ýükleri goýberdiler Türkmenistana. Ine şu ýaly iskusny ýagdaýda valyuta saklanýar. Iqtisadiýat işlenok. Iqtisadiýatda diňe hökümet gazy çykarýan we newidi çykarýan öňümleriň pudoklary işleýär. Olam diňe daşyna bizim tebi waýlyklarymyzy satmak üçin işlep ulanýan zatlar işleýär.
Türkmenistan pıtradı botylar. Türkmenistan'ın baylıklarını uğurlap, bular uğurlayan baylıklarını yönü elinden midir ya? İdiotlar da. Putin yalıkları, Erdogan yalıkları bir gerek bolmajak guruluşlar edip o yerde biznesmenlere gidir yapırlar. Ne öğürleri bayap bile. Uğurluya elbette. Ne de Türkmenistan bayıya. Ne de Türkmenistan halkın bayıya. Pul idiotlar. Ne şu yalı haber. İnni habara geçelim hormatly vatandaşlar. Ine men size görkedeyin inni habary. Üçüncü haber. Türkmenistan'ın yolu tündäki gaz ojagynyň yataklarının Xitaýa iýerlen TV gazyny bir ýylda 55 milliard kubometrden 85 ýa-da 100 milliard kubometr gazy birden Türkmenistan boyun aljak bolup iýerse onu ol uly TV'ge betbakçylygyna getirýär. Yer titremesinin güýçlenmegine, ýani ýeriň aşagyndaky gatlak daşlaryň sürtülmesi esasyna uly weýrançylygy getiripdiler diýip Türkmenistanyň içindäki hünärmekler aýdýar. Egerde Türkmenistan yerden alyan gazyny 85 ýa-da 100 milliarda galdyrsa, ýani Xitaýa ýa ýene bir ýere, bular hemme de şu satyp bolýan zat satjaklar ataly ogulky. Şu galdyrmagy şol ýani 55 milliarddan 85 100 milliarda gazyň galdyrylmagy bular üçin bir mesele däl. Bir satmany yer tapsa bular satjak. Onu yerin aşağındaky boljak betbakçylyk, ýani Afganistan, Türkmenistan, Özbekistan, Iran, hatta Pakistan döwletine çelli uly täsir eder diýip ýurtda işleýän ýokary bilimli hünärmekler tasdikleýärler. Ýene bir habar bar, ine hormatly vatandaşlar, inni habar geçelim. Dördüncü habar. Şugun Balkan welaýatynda güýçli tozanly tupan turdy. Men size bir video görkedeň şu barada. Ine şu ýaly habary siz hiç wagt Türkmenistanyň watan programasyna görmerseniz, ine şu ýaly ýel tupan turdy Balkanda, beýleki welaýatlarda turýar. Onu biz aýdyp opozisiýa aýdyp geçämese, Türkmenistanyň o habarlar eşdilmeýär. Weýrançylyk bolsa da, ölümçilik bolsa da aýdylmaýar. Gynansak da ine şu ýaly kataklizmalar dörap başlady. Men indiki videonyň gözük bolýan bu aeroport boýunça. Ine serdim. Nähili daşyndan gelýän watandaşlarymyzdan organlar pul alýarlar. Bu gorýan organlar däýärler. Olar öz halkyny talaýan talamançylaryna döndürdiler. Aeroportda sen ýa aýagyň basan wagtyň eýýam senden pul alýarlar. Sen sotkan alýarlar, bahana tapjak bolup, hatta soňky linia barynda da hemme bahalary geçende de ýene de puluň ýokýar. Ine Türkmenin hukuk koruyan organları talamançılar bollar. Türk dünyada daş yurtdan gelen vatandaşlarımızdan gidaýlar ýaly talamançylyk edip näme alyp bilse alýarlar. Gelin şu video seyredelim. Look at me habibi. Dubai please get it. Look at me habibi. Dubai please get it. Yine bir men görkedeň saklajak ekrany şo ýerde görürsiňiz näme bolýar. Ine serdim. Ýanky soňky sallat kim bilemok hukuk koruyan gurumanyň vekili şundan
bir zat dilýär. Onuň jüýtünden pul çykarýar. Ünsörüň. Ine elinden alýar, terdim. Ol çykdy, bul pasportda elinäki. Gowy serdim. Şol waýanyň eline, waýanyň, polismi, MHMmi, migrasiýamy. Ol saniýa puly, ünsörüň. Look at me happy. Saniýada beýleki egerde eline pasport gören bolsa, adam giden soň, ýa-ni eline hiç hak bolmaly elde. Eline şol pul galýar, pul ýygnaşdyryp, atkryt alýarlar şunu. Adamlardan pul. Dubai Jeep, let's get it. Look at me habibi. Dubai Jeep, let's get it. Bags. Ine vatandaşlar, men size görkezdim. Türkmenistana talamançylar, hukuk goýan organlar nähili biziň vatandaşlarymyzy sen Türkmenistana aeroportda düşünden soýup başlaýar. Ine şoň üçin biziň vatandaşlarymyz Türkmenistan terk edip gitmeli bolýar. Ýaşar ýaly döwlet bolmady. Şu iki sany idiot, ataly ogul Türkmenistan dolandyryp, öz kezzap siýasatyny görkezip, ýa-ni ýürüdip, ine şunu berlik. Hormatly vatandaşlar, biz täzelikleri gowuşurýan şu biziň vatandaşlarymyza köp sag bolsun aýtjak bolýar. Hökman şol ýaly, ýa-ni Türkmenistandan bolup geçen dahatlary daşna çykarmaly. Daşna çykarmasak, ine içinde görüş bolmaýar. Şoň üçin biz hemmäňe haýyş edýär, näme bir kamçylyk baha bolsa, istinlik adamyňyza çykaryp görkezin. Oturmaň, gorkmaň, siz ýekedär. Opozisiýa her wagt sizi gorlar. Ine ýadyňyzda bolsa, soňky men videomda sanatlar boýunça aýdyn problemamydy. Hükümet köp wezipeli ofitserleri tutsak edipdir we çäre beripdir. Ol bizi beğenir. Hükümet bizim tankidimize üns verip, yani Türkmenistan'da düzeliş işlerini edýär. Eger de şol kezzap bolsa da Serdar ve Gurban Bermuhammed bolsa da düzeliş ba, bir keçik bolsa da ba onan bellek geçişmeli. Hormatly vatandaşlar, ine polis, MHM ve başka organ işgärlerine men ýüzlenjek bolýar. İki sany kellesi giden idiotlar bizim vatanymyzy katastrofa ýaratýar. Türkmenistan'da işçilik, konvertasiya yok. Adamlar Türkmenistan'dan çıkarılmacak bolýarlar. Onun adat hareketleri, adat pikirleri yok. İnternet işledilen yok. Diýmek häzirem ve gelecekte ösüş bolmaly. İnternetsiz ösüş bolmaýar. Ol hökümet organları açyk internet bolup dünýäni arlak edip ýörler, onun tok yok. Diňe biziň dewaýlyklarymyzy iki kelleli prezidentler ogurlamak bilen. Siz namusly ve vatançy bolsaňyz, özüňiz ýaly vatançy, namusly, hakyky türkmen patriotlar tapyňda birleşip başlaň. Halk galanna sizin goşulmaly bolsaňyz. Halk yetmeli derejä yetdi. Inni biz diňe galmak bilen. Hormatly vatandaşlar, ine şunuň bilen men öz efirimi utarýan, siziň hemmäňize birinji bilen janlylyk arzu edýän we biz hökman Türkmenistan'a adatlyk getirir. Biz hökman Türkmenistan täze siýasat goýup, täze ýolda, ösüş ýoluna, halk üçin döwlet gurar we ösüş ýolda barar. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.